Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçercisinin Owganistanyň çägindäki 153 kilometrliginde işler gyzgalaňy bar ya. Häzirki wagtda çelli Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçercisinin Türkmen çägindäki 214 kilometrlik böleginiň gurulşy üstünlükli tamamlandy. 2026-njy ýylda taslamanyň möhüm bölegi bolan Ferhadabad, Hirat ugrunyň 153 kilometrlik Owgan böleginde gurulşy işleri ýokary depkinne alınıp barylýar. Häzirki wagtda bu aralykda geodezi işler dol tamamlandy. 100 kilometrden gowrak bölegi fotoğrafçylara tawşaryldy. Gurulşy halkara ülümlerine laýyklykda alınıp barylýar. Diametri 1422 mm bolan turbolaryň getirilmegi dowam edýär. Olaryň bir tapdyry eýam Pasiparsona, Gruziýa gelip ýetdi. Taslamany amala aşyrmakda döwrewak tehnika giňden ulanylýar. Gurulşyk meýdançalaryna 253 tany ýörüýte tehnika, şol sanyna zoomline buldozerlary we kamatsu ekskavatorlary işletilýär. Bundan başga 217 hünärmeniň hünär derejesi tasdiklandy we 14 kevşirleýiji, gurnaýjy topar döredildi. Häzirki wagtda ilkinji kilometrler çekilip, kevşirleme işler alınıp barylýar. Sizi dünýäniň hemem ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen galy. Bize agda bolmakly hem unutma.